Hammelere salam. Gelin biz bu gedek şular ýaly sanly, harply tortuň çöreğini pişirelim. Ol esasy medawik tortunyň çöreğinden edilýär, ýagny gatlakly tortunyň çöreğinden edilýär. Ondan arasyna her kim öz islegine görä krem edip üstüni özüçe bezäýärler. Bize esasy şu medawik tortunyň çöreğini etmek gerek. Oň çöreğini bir edip bilemesen, ol hamir edip bilemesen ondan bir medawik tortuny ýasap bilýär, ýa şular ýaly sanly tortulary ýasap bilýär, ýa şular ýaly kiçijik kököjükleri ýasap bilýär. Toper diýilýär, tortlaryň üstüne zatda goýýarlar, çöpülçe kököjük edilýär. Şolaryň hemmesini şo bir hamir bilen ýa şo bir hamir ýasap bilsek, biz şolaryň hemmesini ulan edip bilýär. Gelin onda şol medawik çöreğini pişirelim. Gerek zatlamaz 3 yumurtga, yarty käse şeker, yarty käse arval, 100 gram mefke, bir çay çemçe hamir soda, ondan uksus gerek şu hamir sodadan ermäge, bir çümüjük duz, vanilin, hemem un gerek. Tülen arvalmady pesici otda goýýarsa gaýnatýar. Kän gaýnatmak gerekkä bir gaýnasa bollugy. Gaýnaýa bolan gün otdan düşürýär. Başga bir käsejikde hamir sodany üstüne uksus goýýarsa, gow öl bolýança edýär şol. Hamir sodamy gow myjyk bolmaly. Onuň şo garşymy ýa-ni gaýnan arwalyň üstüne goýýar, şeýdýärse. Onu bu çiğşer. Çiğşde de şeýdip gow edip bulan birazjyk köşeşer ýaly, alşar ýaly. Onuň başga bir gabada 3 tane ýumurtgamy çakýar, üstüne de şeker goşýarsa, gow edip wilka bilen çykarýar. Kızgın balmadyň üstüne mefýany atýar. Mefýede birazjyk kızgınlygyny alýar, birazjyk sowaşdyrýar. Ýönsem gün kızgynka ýumurtgany goýsak, ýumurtga pişirýär. Şoň üçin ilki mefýany atýarda birazjyk kızgynlygyny köşeşdirýär. Şu nädler edip durkagam başga bir gazanda ýa pitijikde suw atarmaly. Şol bilen şu garyp duran jambynyň laýyk agzyna laýyk geler ýaly. Birazjyk gazanda suw atarmaly. Häzir biz şu garşymlary garşdyramyzdan soň bir buğda goýýar. Onu buğda bir 20 minut ýaly bulap durmaly. Indi balmadyň üstüne ýanky şekerli ýumurtgamyzdan garyp munyň goşýar. Onuň bir çümüjük duz atýarsa, indi bu garşymyzy buğda goýýar. Buğum nähilek bolmaly, suwly gazanyň gow gaýnap durmaly. Ýöne şo suwna bu jamymyz, okaramyz degmeler agzyna durmaly. Şo buğuny şu hamirimiziň garşymyz birazjyk goýulmaly, rengi garalmaly, hem birazjyk çiğişmeli, köpürçükler. Şoň ýaly bolýança bir 20 minut, 25 minut çen bilenrek şeýle bulap durýar. Taşlap gitmeli, taşlap gitmeli, içinden ýumurtga pişer. Şoň üçin şeýle bulap ine teretim, şular ýaly rengi goýully, çiğişdi, köpürli. Şoň ýaly bolandan soň ondan otdan düşürýär. Düşürenmizden soň gün kızgınlygyna ilka vanilin atýar, onu birazjyk garşdyrýarsa, onuň günem un goşýar. Ýöne şu un goşamyzda bir teresap bolmaly, uny kän goşmaly. Şeýdip elak goşýar, adrajan goşýarsa bulak görýär. Ille ýogrup oturmak hökmänän bir şular ýaly kepgir ýa bir şuň ýaly agaç jemçe alýanda bir garşdyrýan. Bize hamir fuwrak ýumşaçyk hamir gerek. Şeýdip garşdyrýan şonu. Näçe ýumşak hamir bolýarsa, bizim çöreğimiziň, tortumyzyň çöregim şoň ýaly ýumşak bolýar. Hemem häzir bu kızgynka un goşdyk, onu götürýär, näçe goşanmydan götürýär. Soň sowan soň bolýar, gaty bolýar. Şoň üçin şonu nazarda tutduğunda ilki şular ýaly ýumşak hamir etdiň, onu sowama goýarsyň bolan bir sarym sowaýança, onu öýýänçä, zat etýänçä, ol sowaşarda özü gataşar. Eger soğuk bolaýan ýagdaýynda öýüňde un birazjyk öýäýmeli. Ýöne eger gaty etseňiz hamirini ondan soň gaty bolup ne ýaýdyrar, ne bir pişireňizde gow bolmaz. Şoň üçin seresabrak bolup azrak unlanmaly. Eger hamirim öýýärsänim soňam ýukaçyk edip ýaýýar. Ýaýan hamirimizi gapaň üstüne däl, padnosyň üstüne geçirip, ondan soň gerekli san gerekmi, harp gerekmi onu çok pişirjek padnosymyzyň üstüne kesýär. Hamir kesmek üçin ölçeginem şular ýaly
Kağıda A4 standart listde özüňize san gerekmi, harp gerekmi şonu ýasaýat. Ilki bir kağıda taýýar edip goýýar. Men şu bäşligim ne A4 standart listde dolulugyna sygdyramda şu bäşlik boldy 65 ýatacak men netip boldy ejemin doglanyny şoňa şirmetleýän şoň üçin bir standart listde 5 birine de 6lyk ýatar taýýar edip goýdum öňünden. Indi şoňa laýyklap ketişdirýän. Ha görüşüňiz ýaly hamir ketemden soňam ipetli qırqynly sadaty galy gararlaryndan şu hamir ýumşak edin diýän bir esas peýdal ýerleriniň ýene bir şuňal qırqynly galan soň ol hergede kesip ýene de tokkolaýan unlanan hamir bolan ol gatty bolýar. Eger başdan hamir ýumşaçyk bolsa-da şu qırqynlydan ýene de şular ýalyk ýaýyp bişirip bilýär. Keten hamirmazam vilka bilen durtuşdurýarsa, öňden 250 gradus etip gyzdyryp goýan howkamyzda gowy edip sarja bolýança bişirýär. Ha çörekleri bişirip boldum. Şular ýaly her tany 3 gat etdim. Bäşligi 3 gat, altylygy 3 gat ýöne 2 porsiýa etdim. 2 porsiýadan 2 san çykdy. Hemem şular ýaly birazajyk kököçükler boldy. Derem şular ýaly 2 sanak tan ýatacak bolsaňyz, onu 2 porsiýa etmeli bolýaňyz. Ýok, ýekece birlik bäşlik şoňal ýekece tan ýatacak bolsaňyz, bir porsiýadan 3 gaty arkaýyn çykýar, bir porsiýada edip bilerdiň. Çöreklerimizi gowsawmak üçin taçaga terip goýýar. Çöreklerimiz taýýar boldy. Indi buň arasyna kremläýmek galy. Arasynyň kremini her kim öz islegine görä edip bilýär. Zawarnoy krem etseňem bolýar, ýa bolmasa krem cheese diýilýän, oň ýaly etseňem bolýar, ýa twarojny krem diýilýär. Olara etseňem bolýar. Her kim öz islegine görä krem edip biler. Hemem şu kremiň araçygy üçinem baljaga ýatalýar. Gelin biz häzir şu balyn ýatalym. Bal üçinem bize 160 gram bişni gerek, şäne gaýrylan 2 nahar çençe şeker, 2 çaý çençeçigim krahmal gerek. Bişnilerimizi blenderda gowy edip edýärse püre halyna getirýär. Taýýar püränem tüzüşden geçirýär şeýdip süzýär, gowy edýärse bir içiniň gaty tuzy, tokgozy, edilmedi galanmaly olar aýyrar ýaly aýyrýar. Tüzen pürämize mine ýankyp piticigimize ýygyna goýýarsa, üstüne şeker bilen krahmal atýarsa, pesejik otda goýup bulaýarsa, biraz bir salymçyk goýulýar. Kän goýulmak gerek däl, ýöne biraz goýulmaly. Soň sowan soňam özüm goýulýar. Bir goýulan soň otdan düşürýärse, gowsawamak üçin halajinlikde goýýar. Hände biziň hemme zatymyz taýýar boldy. Arasynyň kremini twarojny krem etdim mene. Onuň ne arasynyň balam taýýar boldy. Bulam ne halajinlikde goýduk. Gowsawady, goýully, çöregim sowady. Gelinini tortumuzy jemläliň, bedeşdireliň. Ilki bilen kremimizi şeýle bir settir düzüýip çykýar, birinji gatymyza onuň aralyklaryna boşluk goýýarsa, şu boşluklary da ballan doldurýar. Bal sakyp çykýar otaylaga. Şuňal boşluk her boşlujaga bir arajyklaryna ballardan goýuşdurýar, ikisiniň hem aralygyna. Soňam ikinji gatyn ýapýarsa, ikinji gatyna men edir şuňala gatyp gaýtalaýar. Oňam ilkä krem goýýar, şeýle tetretýär, aralyklaryna da şuňal bal edip çykýar. Üstünden kremleri bütün setirläp çykýar, kremden dolurýar, oňa balada yer goýamdyk. Bütün kremi tetirläp çykýar. Onuň soň üstüne özümiz elimizde bar zatlar miwec goýýar, ýa şokolad, ýa zefir şular ýaly öz islegimize görä gözümize owadançy, haýsy owadançy gelýän bolsa, şu zatlardan bedeşdirip owadanak çykaýar. Ha biziň sanly tortumyz taýýar boldy. Men aýdan görkezden zatlam belki de peýda teger, belki haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýän. Dedem şular ýalap tort öňüňize ýasasaňyz şowly bolsun, noş bolsun.